Soňlanmaýan hekaýe. Sağa 8:05'te ertelik taýyn bolmaly. 8:50'de ol gapgaçlar ýygnalar. Sen tatylmyş ağa. 9'dan soň howlaky işlerle meşgul bolarsyň. Senem Zekiye. He, Zekiye hanım diýin. Soňuş beriň. Düşünmedim. Neme? Uyam. Ýagny resmilik bolsun diýip aýdýana, ýogdam tapawdam ýoklu. Bolya ýygyň dowam edýän. Neme satylmyş? Hem sokaşyňa da çyksana. Ejeng bile kakan hemişe şuňal gülkünçmi? Goýmaýarlar. Gülkünç ýöne berdi hatam gülkünç. Bulaýal delhana çörýal ederler. Jedel edelimi? Yok, jedel etmem. Terefden eýemde nevin aýban delretdiler. Satylmyş ağa. 9'da howlyň işlerine başlar. Sen nämçün ýörap bilen ok? Senem Zekriye öýüň işleri bilen bolarsyň. Kir, gapçana we beýleki şuňa meňdeşe işler. Elbetde. Näme gerek bolsa menden sorarsyň. Bolýa. Düşündümle, senden soraryn. Şunu sorapsın kaka. İşten iyi verdiler. Ha? Tapıp bilmeýänler. Bu kız Çok iyi iş alacak mı kaka? Bilemok. Alacak gerek. Bilemok. İnceleyeceğim. Gözden geçirecek. İşimiz çok büyük. İşimiz katı köperli. İnni şereketi, duygularımız ile, değerli aklımız ile dolandırmalı. Ondan Ömer'in teklifi ün vermezse de... Yönemen aýdýanlaryň sen üçin hiç ähmedi ýok gerek kaka. Ömer'in aýdýanlarym has möhüm. Nusret özüne gel. Sebäbi Ömer hemişe dogry aýdýar. Ömer zehinlidir. Ömer üniversitede okudy. Ömer. Men giýjem günleri işleýän. Ömer gelip ýygnakda ýönekeýje bir zat aýdýar. Başyňda täjet goýýaňyz. Dogryň aýt kaka. Men sen üçin kim? Yeni idem çağı. Ulolmansın. Yeri. Ömer çağı dälmi? Ömer'in yüreği çağın kıyali. Seninle ol yok. İniğin bilen bassaş olup görme. İşin bilen mol. Hiç kim bilen bassaş bolamok. Bolmarnam. Ol okudy, men okamadım. Şol okudun diýip okamadım. Ýöne şu karara sen geldin kaka, men näl? Okujaktın da meni okutmadın mı? Ömer'i köýnegimi sattım, ben okuttum. Ähli eşigimi satıp senem okudardım. İnni hiç kimi günähleme. Okujaktın da meni okutmadın mı? Ömer'i köýnegimi sattım, ben okuttum. Ähli eşigimi satıp senem okudardım. İnni hiç kimi günähleme. Nusret. Nusret. Dinle, hakikaten en son gedek soryan. Şu meselen mundan beýlek bolajak däl. Hastahana aýdyp gelen Nusret, he? Nusret nähil näsallyk bolsa bilerdik de, bir alazyn tapardyk. Diýderek ýere urunma, men näme agdyryn? Hemme meselede borçy ýaly şol meselede ukyp sızdyr. Men beý diýjek bolmadym, Nusretçan. Sen maňa ýalňyş düşündiň. Okujak diýdim. Okugy zordan utardym. Ýöne Ömer gyzyl diplom bilen uturup gaýtdy. Şerekete ýyllarym berdim. Giýje uny diýmedim. Häzir petde kagry iş edýän. Meni ömürçe boran oklar. Durmuşumda ýene bir şowsuzlyga çydap bilmän. Maňa düşünýäňmi? Şoň şin sorama. Barbyr ýakynna jenap Ömer öýlenir. Kakasyna bir topar agtyk berer. Mene şerip giredýän. Yeri, nenen gepleşip bildiňizmi? Gorkya. İslew wa ýöne gorkya. Mundan beter gynanmagyň islamok.
Dogry aýdýaňyz. Ýöne parly görende derdiň dermanyny gözlemeli adam sizdiňiz. Ýani ýollaşyňyz däl. Näsatlyk mennemi? Kimde diňini bilemok. Ýöne diňe derman gözlemeli adam bilýän. İstanbul'un tüm gowluk mallarynyň birinden. Yok, bolmaz. Nusret işläýde gaty gynanır, gowunnalar. Howy eşde gynanır. Ýöne birden eşitmese, oňa kan ýalňyşlyk etdigimiz bolmadmy? Onu söýýäniňizi bilirim. Onuň gadyryny bilýänliňizi görkedim. Durmuşumda yine bir şowsuzlyga çydap bilmeýän maňa düşünýäňmi? Bar bir ýakyny jenap Ömer öýlenir. Hakatyna bir topar agtyk berer. Onu söýýän bolsaňyz, onuň gadyryny bilýäniňizi görkedim. Alo. Lukman hanım kawulxanasyna ýazlaýjatdym. Dinle, çok wagtyň almaz, söz berýän. Tiz gutwarar. Şolar bilen bir howadan dem almaga da höwesim ýok. Bilýäňi. Ha, eşe diýen. Näme boldy? Ol adam bir suraty düşürýän. Hey, dur! Dur diýen Vay, gara. Ömer! Hey! Ömer dur! Ömer! Dur diýen saňa. Hey! Ne oluyor? Hey, gelme. Buradan canın kaçırdın. Lokman bir zat bolandyr. O hiç ýerde ýok aky. Nereye gitmiş? Bir daha gidip bilerken. Men näme bileýin? Ýür. Belki şo köçededir. Hey! Lan dursana! Dur diye sana! Çıkar kalmış. Ey Hudaý, ýok ahry ogurladylarmy, öldürdilermi? Ýeriňe näme boldy ka? Buradan canı kaçırdın olsa ne yapacak? Ey Hudaý, ýeje jan teniredi. Yankı bayını ne diye? Men Iqbal Tınaz'dım. Ýokar kostlaň agzasy. Iqbal Tınaz. Şu ýerden teretçe gaýallarlym. Bolubam bilmen. Bu ýagdaýda ýaşap bilmeli. Gerek bol. Bolýa. Hey! Dur! Abi iyi misin Ağır abi? yağdığın kovum hiç tatmadan Şey yok yok ya. gerek.
Ey Huda. Şu neçenin hemme zada alaştaptım. Hiç başım egen neldirin. İyidime de feretmedim. Men hemişe bilintde boldum. Hemmeden özüm yokor tuttum. Yönünni. Şimdi durmuşum gaterbet bolaştı. Sihirenti yerlere düştüm. Batığa battım. Diýsen diýmesen oňa bir zat boldy. Iki uçsaz. Bolmaz. Bir yerlerde durup bilmen. Muňa kaýylym bolup bilmen. Men bu taýda değişli değil. Bu taýda yaşap bilmen. Yaşap bilmen. Gel lan. Hadi gel. Geple. Akbal hanım. Akbal hanım. Akbal hanım. Beş yaşap bilmen. Men Iqbal Tinaz. Ömür boyu ruhdan düşmenim. İnnem düşmen. Neme? Akbal hanım. Niye çektin fotoğrafı? Ne için suğurunuzu düşürdün geple diyen. Surata düşüremok. Koy ver meni. Oynatmaya vaktim yok. Teadırın önünü açsan dödün için kov olur. Bolya koy ver. Açsak. Men habarçı. Son habar gazetinden sizi Hiyaltınaz bilen gördüm-de. Yer sana neyme? Sen ne yapsın kılıklandır ya? İşim sebäpli. Diňe işim üçin. Ömer Korjan Hiyal Tınaz bilen birlikde bu hemme kiçiň üns bilen okajak habary. Ne yapıyorsun? Edýäň näme? Enjamny elleme. Ol meň adymda dur. Artık kendine. İnni ödüňe hemme kişiň bileti gelýän başga bir habar gözlersin. Bir daha seni Ondan beýlek bizim seni etrafımızda bizim görmezsen töweregimizde görmeýin. anladın Düşündün mı? mü? Ertem. Ömer. Ömer. Ömer näme boldy? Ömer näme boldy? Janyň sagmy? Burnuňa manapdyr. Canım sağ. Ilgap bar yakam kiçirek bir çakışma boldy. Habar çeken, gaýetme. Düşüren suratlary şuň içinde. Aldım. Egtiňe bir tereseni. Men sebäpli boldy. Bir aýbyň tapdyklary, läşiýän gargalar ýaly daşyňdan aýrylan oklar. Şol aýyp men, şeýledemi? Aýdýanyň näme? Men Men barada bilmeli zatlaň bar Ömer. Men ýaňy ýakynly adaglymdan aýrylmaly boldum. Onu bile moktum. Inne men sen ýanynda görenler üçin olara bahana boldy. Hyýaltynaz,
Öňkü adaglysyny tiz unutdy. Täze bir söýgü ummanna gark boldy. Şeylemi? Ha, nime? Ayrılık diýseňem boljak. Ýöne göwnüme edilmiň ýyl geçen ýaly. Ýadymdan çykypdyr. Körpe hanım bir soru berdim bolarmy? Nime? Üýtgeşik bir zat boldumy? Soraglaryňyza jogap bermek isleýän. Ýöne jenap Ömer, men wagtym ýok. Onsoňam barbyr köpeglendik. Ýür gideli. Şol korjanlary göreli. Neme? Evtime bir seretde. Bu eşik bilen barsam geçikdi bulara. Şeýle dämi neme? Ha? Şeýle dämi? Onuň dogry. Ýanymda bolsaň gatar kyn bolardym ýöne. Kömek gerek bolsa men hemişe sen ýanyňda. Arkaýyn bolay. Bolýarmy? Bolýa. Mundan artyk eglenmäýin. Tewekkül bol, düşündiňmi? Akar suw hemişe ýoluny tapýandyr. Azjyk rahatlan ahry. Ýeri? Anneme Ecem öýde däl bolsa näme edeli? Polisiýa barar. Heni ýerden barmadyk bolsa başga alat ýok. Vay, Hana otaydy. Ecem gelýär. Ece. Ece bizi gat gorkudun. Nire dedin? Dan bilen nire gittin? Nire gidendir öýdýän? Ene geldim. Şu harabalyga gaýdyp geldim. Eceň üşenler. Onu öýekidin. Mundan artyk soğukda durmasın. Ýür Ece. Şo kızılçılar, şular menim. Awa, altın gap gaşladı nahar it ýörenlere şutaýy düşüpdirler. Şol gap gaşlardan şutaýym getiripdirlermi? Ýok agam. Hemme dağıtlarını gidiripdirler, batıpdırlar. Şoň şinem şutaýy düşüpdirler. Adam yıkılsa da eline yapışan şakatynyň bir bölegi galýa. Altın gaplarını getirmedigen bolsalar, hökman çaňyndan suwundan bir zat galandyr. Bal tutan el, balsız bolýan nälir? Ziýany ýok oglanlar. Bu dünýäde baýyň maly sen men ýaly fukaranyň agzyny ýazdyrýar. Bilenem agam. Bile bildiren ok bar ýöne gepleşip durduk. ne oldu? Näme boldy? Ýene olmadyň gerek. Surada düşürüp bilmediň gerek. Nasıl ya? O nähili? Olamaz. Mümkün näl? Hadi be Hani koş. gorkuz bakaly. Ey Hudaý. Artık Inni özüňi hemme kişiň bilesi gelýän başga bir habar görlersiň. olamaz. Ýok! Ýok! Kaçarken Baş barýakam her inçe bolsa başga bir kartdaky idim. Gadym hyle ýöne allandy. Berekella, berekella. Bu suratlar bize gaty zerur gerek. Ýadanma degse bolýa. Men ýa-da seni şey dip bilgamandym. Diýmek bu suratlar Ömer Korjan üçin şeýle wajyp ekenne. Ol janyny ýeren ýaly kelesaň men tutşok bolup özüni ulagyň öňüne alyndy. Ajaýyp. Ajaýyp.
Ömer stadi işler nere? Çıktayçılar kem etdik. Her bölmede taşıytlyk şäherleri barada bir habar berdik. Ýöne gysy möhletde diýanyň öwesini dolmak kyn boljak. Şoň üçin Hiyal hanım gel başlık. Gelsin. Soň dowam eder. Girin. Hoş geldiniz kadırlı Hiyal hanım. Geçin oturun. Aklım çatınok. Korjonlar soğan soyun ýaly hemme zady kem-kemden talap barýar. Siz bolsa şutaýda, şu ýagdaýda. 40 ýyllap oýlansam men hyýalyma gelmezdi. Boljak iş däl. Ýöne kynan sagyn boldy. Men bilen Iqbal hanymym muňa kaýyl bolmazdy. Ol men ýa-da islenlik başga biri däl ahyry. Haýsy ýol gör kafasa sygypdyr. Bu taýda ýaşamaga näde prazy bolup bildiňiz? Näde boyun synyňyz? Düşünüp bilemok. Boyun senelmi kim aýdy? Oýlanýan. Gece gündüz pikirlenýän. Bir oňyň çykylga gaçmak. Şuýdan halas bolmak üçin oýlanýan. Ýöne bolanok. Şunu ele senen ýerden ne tutuljagymy bilemok. Töwereňize göz aýlaň. Belki gözleýän zadyňyz şu taýda bir ýerdedir. Şu ýigrençi ýerde gedaý adamlardan başga näme bar? Belki hem şol gidaý adamlar siziň çykalgaňyzyň bir baskançygydyr. Şeýle dälmi? Şol Arif diýilen kelesaň başuýuňyzda midimi edip görmegini islemeýän bolsaňyz, töwereňize gowja seredin. Hökman bir alazyny taparsyňyz. Siz biz ýalylar. Adata adamlar ýaly ýaşap bilmersiňiz. Şu harabadan halas bolmak üçin görüşmeňiz gerek. Bu görüşde ähli zada ýol berilýär. Düşünýänizmi? Ähli zada. Tavsirleyen wagty giýjigipdir. Olaram garaşlyan ýagdaý şertnamany ýatyrjak bollar. Ondan iki tarap bilen ilalaşyga barýan şak epesilder döktük. Näçekler bişme döwri, kynçylyklar bolup dur. Bu zatlar näme üçin gurrun berdiňiz? Sebäbi şu kynçylyklary sen bilen ýeňip geçjek bolýas. Şereketi bizden gowy tanýan. Bize kömegiň degijegine gözüm ýetýär. Näme üçin beýle zat etmelimişim? Kärhanaň işlerini ýaşlanmak üçin bir işgär hökümine biz bilen işlersiňizmi? Siziň aýdýanyňyz näme? Heme ähli zadymy elimizden alýňyz. Hemen baýamaňyz üçin men size kömek etmelimi? Bu nähili bir haýal? Gyýdym Hiyal hanım. Maň gaýdym diýme. Siz nenen meni öz ýanyňyza çagyryp iş teklip etmäge het edip bildiňiz? Muň hemmämiz üçin peýdaly bolup iki tarafa da yarar diýip pikir edýän biziň meselelerimiz bar. Siziň hem ýagdaýyňyz kynrak. Düşmançylyk goýalyň, bile işleşeliň. Hiç haçan korjam bilen işleşip bilmen. Boljak zat däl. Hiç wagt. Onna da pikirlenip gör. Men garaşarym. Jogap bermäge kyssanma. Bir derek garaşarsyňyz. Hamdy korjan. Kaç kez näçe edip jaň etdim, inim ýok diýýärler. Deýleklerim bilýär diýe. Soň habarlarda sen bir dostuň ýokmudy? Şoňa bir jaň edip ara girsene. Inim suratlar gazetede çykmaly däl. Erdem. Erdem.
Adı Erdem. Derri bölümünden. Ha, bolya onu garaşyan. Derri ucağın et, bolya mı? Ne tanış doğraydı ya. Yağanları bilen altın yağdı pul getirendiler. Öy olcadan doğalıdır. Nevlayni ağam, bu tay Arif işanın öy qarğaymadın. Bilen bismillah deyip giyireriz akmak. Şol heleyden tokka altın çıkmada adam olmadığım. Bu elek ıkvalımızı gülüp bakar. İki tarap üçüňem peýdaly boljakmyşyn. Olar kynçylyk çekýärmişin. Biziň hem ýagdaýymyz göýgüýnymyşyn. Gepiniňizge sadaka berýärde. Ne edip etdi billike? Muň ýazaty ne edip teklip edip bilýärler. Kabul etmediň gerek? Elbetde ýok eje. Gönnün gönü üstümizden gülýärler. Aslyndan ýeti elbetde ýalýarly eje. Kabul etsem aljak aýlygym bizi Asla bolmaz. Hiç açan. Dalalatçı tapılar bu taydan dinar. Korcanlara gülümüz kalmanlar. edýäniň näme? Goşlara berjek, sogap bolar. Ýygnamayla keniň. Bir näçe günden soň ödümi diýerdik. Hoş geldiňiz Arif daýy. Hoş gördük kıydım. Oo, akşamın hayırlı bolsun. Nos bolsun. Sağ ol Arif daýy. Deňizin göwü, göwüniň alkyndyr ya. Şu diýwarlaň ýüzüni täzeläli. Erterirden hiç kim ökjän göterämesin. Bolýamy, boýak çalmaly. Biz boýamalymy? Elbetde. Näme gen görýän? Elbetde hemmemiz bilelik diýişler. Şeýledäm köp sag bolun Arif daýy. Çünki dukandan aňry bäre alsak öýmedi üpçün eder. Şeýlemi? Hawa, edil kiçengrek köşk bolar durar. Şu ýagdaýda ýaşamak gowy görýän peri. Öýmidi awadanlaşdyrsak gowy bolmazmy? Bu tay bizim öýümüz değil. Ýöne häzir biz şu taýda ýaşaýatsa eje. Häzir? Gaty gysga watyň içinde de şu taydan gider. Öňkü durmuşymy da dolanyp barar. Bulan gaşyndan ýazyp çalmalygy ýazylgymy? Mundan öň hiç boýak çalmandym. Gaýgy etme. Ertir hemmesini öwrenirsin. Ýeri onu öňme düşani. Şunal. Baraşgana garşy. Elimden aňsatyp marsyň. Süýtleş doganmada ananyp bilemok. Vay, şu saçanyň hine öýdüýe. Suratlar menne. Kömeğin için sağ ol eycecik. Ejejan. Batym hemme zat tertibe girer. Gatar kayın bol. Alo? Alo? Gepleşdiň boldumy? O nähil ýaýlym kadalaryna ters gelýärmişin. Durmuşam ben durmuşum, şahsy durmuşum. Bulan başlyk kim benim? Kim? Aykut gurdamy? Şoň telefon belgesini tap bersene. Menem gepleşip göreýin. Tamam. Bolýa. Ama Ýöne haýyş edýän tiýdirek bol. Men eşitip örgökden geldim. Owo, menem gen galdym. Ýöne gowy teklip eken. Sen üçinem, olar üçinem. Elbetde menem kabul etmedim. Neden? Nämşin? Bilemok. Şol ogurlar bilen işleşip bilmermiydim. Bir korjan bilen bile bolandan aşlykdan önün gowy görýän. Men ýene bir gezek oýlan diýjek. Belki pikir etişiň ýaly elbetde dälir. Belki hakykatdanam ak ýürekden teklip edýändirler. Bilemok. Kellen bolum mujar bolly. Özüň näme netije gelseňem, aklyňy duýgulaňdan has ileri tutup belli karar gelmeňi isleýän. Hyal. Sözüň uğruna men bir jaň araşýan, soň gepleşer. Yer bolýar. Soň gepleşeriz. Sağ ol. Görüşýänçek.
Garnyňda yer galdymy? Şokolad ýesek nähil bolar? Garşy bolmar. Sen garaş men getirjek. Böyle. Garaş özüm çaklaýyn. Ýene şol garyp oglan ile gepleşdiň, he? Saňa pukara da bolsa owadan sözler aýtdy. Sen eminni bagtly sırajak bolýan, bolan bolamok peri, bagtly duýýan. Al bakali. Hani görel bakali ýerden gazetde suratlar görüňde näme diýerken. Maral hanım. Näme boldy? Lukman wagtyny aýtdymy? Ertir öýleden soňra diýdi. Ýöne bilemokda. Bilmedi ýaldat ýok. Hemme zat maşgalaň üçin. Maral. Bir zat boldumy? Ýok, ýok, bulundat ýok. Şutaýgyn bir kere golçak, silem gözden geçiriň. Baybo, utur çayada galmandyr. Buloňa boljak bolupdyr. Adam azyjyk tabir etmeli ahiri. Dün biri, bugün başgasy, ödem ýaňa aýrylşdy ahiri. Innem başga biri bile gol tutuşan bolup ber, ýyly göwnem ýetenok. Ýylyň durmuşyny näçin goşulýan gaýdym. Sen öz işiň bilen bol. Goý, men kapylaryny açyp beredem oga. Bolup berşler gowy delle. Menim gaziýet açyk görýän. Öz gözüň dämi gaýdym, seretmedi. Vay, seret. Şulamy nemäň söýgülsi dämi? Hor oglanyň. Ýa ýakynda öýlenjek diýdi. Onam eliniň aýatyny alypdyr. Zekiye. Olar şeytana laýyk işler. Hawa. En çemelen durmuşyny bulaýar, näçe maşgalany dargadýanyny Hudaý bilýär. Olaram beýdip köpçülik ýerde gaýmalaş bermesinler-de, edepli bolsunlar. Arnamysly adam gaýdyda çykýamy diýseni. Siz mamna Kadriye hanım. Olara habar bolup biljek adamyň sizin maşgalaňyzda ýokdugyna şükür edin. Hemme kişi edepli, arasy pek, aqar ýaly. Hudaýa şükür, müňde bir şükür edýän. Tamam. Bolly, gol çekdim. Kusura bakmayın. Ayıplaşma, akşam ara size adara koymalı oldum. Yeri ne etsek de. Ruhsat verin, benim gideyim. Hoşun. Sağ olun Cenab Hamdi. Mi uyay melekeniňiz. İştem yok, akşamınız hayırlı olsun. Akşamınız hayırlı olsun. Getirin han. Uy, adara kalman, sağ olun, sağ olun. Yine de garaşýa, nahar yemeğe de gele görüýün. Başlyk, näme üçin beýdi ýaňyz? Ömrüň habarlar saklamany itleýäňizmi? Ýöne hyýalyň ömrüň kimdigini bilmegini itleýädiň dagryn. Yani de misleyen. Yönü bilirim. Men şu aralykda yine başka bir adam galanyan. Basım görürsünüz. Aykut Bey. Aykut ağa, Hawa, men Ömer Korjan. dinleyen Cenap Ömer. Şuun bir habarçyňyz hyýal tynady bilen men turuda düşürdi. Habaryňyz barmy kadiýan? Hawa, şu wagt öňümde dur. Ertir onu baş sakypalara goýjak bolýan. Şu habaryň çykmagyny islämok. Men onu isleýän. Men näde saklap bilersiň? Bir ýurtda metod erkinligi bardyr. Bizim şahsy durmuşymyz çykarjak habaryňyzda ýalňyş düşünörler, haýyş edýän. Dogry aýtsam, men ýalňyş saat göremok. Gyzy bilen oglan bir-birini söýýär, muň näme bolanok? Dinleň. Hyýal hanym bilen aramda hiç bir gatnaşyk ýok. Bir arasy pek gyzyň namasyny degersiňiz, beýtmeň. Hyýaltyny azarada beýle alat etmeňgen, men pikirimçe ýöneköý söýgü hekaýalarymyzdan haçyň duýgy bar. Aramyzda näme bardygy diňe bizi gyzyklandyrýar. Eger şu habary çap etseňiz, sizi kadete beren. Bizi kadiyete berendiňe sizler. Maňa böwet bolup biljek güýjüňiz ýok. Iň gowsy şuny ýatyp mazalja ukyňyz alyňyz. Soň siziň ukyňyz gaçarmy diýen. Durun, gulak asyn. Alo. Alo. Ağam, yer iýnine gaýdaly. Başymda bela kalmaly.
Meskiden kılayıran ýaly ansat bolar, korkma. Üç naşar bilen bir oglanjak. Häzir 7-nji düýüşini görüp ýatandylar. Başla. Kaç diýen, kaçýar. Sen kim? Hiç kim. Näme ähmet var? Bar. Onu da gaty var. 2 jaý bäri ilkinji gedek ýylgyrýan. Men bir guýyň içindedim. Sen maňa elimi uzatdyň. Keşke sen kimdiňi bilsedim şonu. Sen şol oglanjak. Şol guýdan çykarşyň ýaly. Meni şu günden bir tümlükden çykardın. Şolsuzlukda akval etdin. Akvalma şükür edýän. Seni görenim gowully. Sen üçin hiç saat etmedim ahiri. Gerek däl. Ullukan bir agaç ýaly görnýär. Hatda sen men ýanymda bolsaň meni ullukan anam dörýär. Şeýle pikir edýänmi? Men berk ağacı meňeýänmi? Hiç yıkılmajak. Hiç guramajak bir agaç. Yönü diňe bir sen. Durmuşymyň gowy sakypaty diňe sen bolup galyň. Hemişe ýanymda bolarsyň gerek Ömer. Durmuşymda dogry bolan ýekinji zat sen diýdiň-a. Şol menden. Sensin hyýal. Hyýalynda hiç haçan ýadyndan çykarmadyk şol oglanjyň, men tutup buýdan çykaran şol kijejik gyrym, şol henidem men ýüregimde. Ondan men hemişe ýanyndadyrum, hyýal. Yok. Yok. Şulan elmedi diýim bel bakar. Alyň noş bolsun. Gazetler getirdim. Hani He? bana ver. Salam helik yok. Näme boldy oglum? Yo, bolan zat yok. Bir habary görjekdim. Bizim bazılar yktysadyýetimize degişli makala bardy. Menem şonu göräjekdim. Otur. Göreli biz barada bir zat yazdylarmy ka? Eýgilikmi Cenab Ömür? Sizi giýje garabasan ýaly bolşuňuz. Heh. Favorit diye. Ýere sabr et kakasy. Seri sap bolu gör, birden dümegläp oturuverme. Salam. Hoş geldiniz. Yine bir gazet derseňizler. Bol ya. Gaty tagamda bolupdyr. Tınal goldy alamdan soň bir näçe ýylak jaň etdiler. Ýöne geçipdi bolar diýip gepleşi kabul etmedim. Bizi görmedik bolan dälirler-de. Düýäminiň soň ýandan gaňyrsynda gizlenip bolmaz Cenab Hamdy. Ýöne adamyň töwereginden munça göz bolan soň Hudaý gorasyň. Öz gorasyň. Ýerdäde bir gurşun goýaly gözden dilen gorar. Haw. Şahsi hasaplarda galan pul barmy? Tapşyryş döwrüni hem bezni şereketin hatabyny geçirdik.
Hasapda näçe diýsin pul bar. Sanlyk golyn takrap ýatyr. Geçen ýerdeki çok günlük erwet täsir etdi. Sargatlar ýetişsin diýip elimizdäki nat puly bulandyk. Häzir kyn ýagdaýa düşmekden Hudaý gorusun. Ömer oğlum näme beýdi ben kırıp otyrdyň? Hä? Bir zatlar iyi ahyry. Ömer. Oğlum bu näme? Kaka. Men